Türkmenistanda ýene çäklendirmeler girildi. Bazarlaryň, restoranlaryň we jemgyýetçilik dethalarynyň ýene bir köpçülikligiň ýapylmagy bu gezek hem resmi bildiriş ýa-da düşündürüş bolmazdan bolup geçdi. Lokmanlar COVID-19 keseliniň ýene de köpelýänligini aýdýar. Türkmenistanyň häkimetleri ýurtdaky koronavirusy henüýdem boyun almaýarlar. Geçen deniz günlerinde tutuş ýurt boýunça dükanlaryň, bazarlaryň we naharhanalaryň köpüsi ýapyldy. Sewet merkezlerinde 16 ýanwarda iri bazarlaryň esasy derwezeleri gulplandy. Diňe azyk dükanlary bazarlarda işlemegini dowam etdirýärkä, bazarlara girmek üçin dar gireligler galdyryldy. Aşgabatda gulplama çäreleri bir gün öň başlandy. Adatlyň Liwap vilayatynyň habarçylarynyň sözlerine görä, Farapda yerli daýhan bazarynda sewda nokatlarynyň hem kafeleriň gapylary yerli sanitariýa epidemiologiýa stansiýasy tarapyndan möhürlenipdir. Goňşy mardaky ýagdaý hem şoňa meňdeş. Marda sewda nahar we hyzmatlar puwdagyndaky kärhanalaryň hemmeti diýen ýaly ýapyk dur atelýeler, delekanalar, kafeler, restoranlar we toý mekanlary näwelli wagtlyk işini besetdi. İlata toy we ýaz dawaralaryny geçirmek gadagan edildi. Telekeçiler çäklendirmeler barada işe baranlarynda bilip galdy. Aşgabatyň ýaşaýjylary bolsa çäklendirmelerin girdilendigine ilkinji bolup şaýat boldular. Aşgabat şäheriniň ýaşaýjylary täze karantin çäklendirmelerinden bihabar bolup 15-nji ýanwarda irden sewda merkezlerine, geyim bazarlaryna, restoranlara we dükanlara baranlarynda olaryň karantin üçin ýapyk duranlygyna göz getirdiler. Bu meni gen galdyrdy. Mysal üçin Maktumly köçesindäki Parahat medeni we güýmünji merkezinde bir gün öň anyny aksam ýagny 14-nji ýanwarda toý münasibetli dawarlar geçirildi. Şenbe güni irden ol eýam ýapyldy. Şenbe güni ýene bir toý dawarty bolmalydy. İşçileriň biri diňe ise gelenlerinde onu ýapmak buyrugyny alandyklaryny aýtdy. Fevral aýyna çelini hemme zadyň ýene ýapylandygy aýdyldy. Soňra bir karar sewda merkezine bardyk. Ol ýerde de ýapyk boldy. So wagty çelini täze karantin barada şäherde hemme kişi eýän bilýärdi. Dip Aşgabatyň ýaşaýjysy adatlyk bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Türkmenistanda nowatdaky bu gulplama ýene de ilata öňünden duýdurulmazdan başlandy. Öňkü gezeklerinde bolşýaly bu gezekde ýurdun häkimetleri duýduruş ýa-da düşündürüş bermeden karantini girdiler. Şol bir wagtyň özünde de koronawirusyň ýurtda resmi taýdan hasaba alınmandygyny aýdýan ýurdun ýolbaşçylary häzirki karantiniň näçe wagt dowam etjekdigini hem ma'lum etmeýärler. Bu aralykda azatlyk bilen gizlin söhbetdeş bolan saglyk işgärleri we Sewet Lokmançylyk merkezleriniň resmileri täze koronavirus tolkuny barada habar berýärler. Bu kesel orta mekdepleriniň we universitetleriň okuwçylarynyň arasynda köplenç duş gelýär. Sewetdäki ýokunç keseller we reanimasiýa bölümlerinde hastalar üçin yeterlik yer ýok. Marynyň hastahanalaryny işleýän bir näçe lokmanyň sözlerine görä keselhanalara diňe adatdan daşary ýagdaýlarda hastalar kabul edilýär. Sewet Saglygy saklaş bölüminiň buyrugy bilen lokmançylyk edaralary ýokary taýýarlyk derejesine getirilýär. Saglygy saklaş işgärleriniň sözlerine görä şu günler koronawirusa garşy tanjymlara has köp üns berilýär. Türkmenistanda COVID-19 vaksinasiýasy hökmanydyr. Ýurtda orsetde we Hytaýda öndürilen vaksinalar resmi taýdan hasaba alynan. Mardaky saglyk işgärleri tanjymyň 2 dozasyny almadyk yerli ilata köpçülikliň vaksina edilmegine garaşylýanlygyny öňümüzdäki günlerde saglygy saklaş edaralarynyň işgärlerine bolsa vaksinanyň 3-nji dozasyny etmegin planlaşdyrylýanlygyny habar berdiler. Saglyk saklaş işgärlerine bu arada 14-nji we 16-njy ýanwar aralygynda pudak ýolbaşçylary, häkimlikleriň işgärleri, lokmançylyk işgärleri we kanun goraýjy edaralaryň wekilleri tarapyndan gatnaşylan ýygnaklarda habar berilipdir. Adatlyň çeşmeleri ýygnakda tasdiklanan düzgünleriň dezinfeksiýa çärelerini, edaralaryň we kärhanalaryň işgärleriniň şahsy araççylyk talaplaryny berjay edişine gödekçiligi öz içine alýanlygyny habar berdiler. Her bir edarada işgärleriň araççylyk talaplary berjay edişine gödekçiligi we işleýänlerden başga adamlaryň bina girmezligini gurnamak işleri göz tutulýar. Her işgäriň şahsy derman gapyrjagynda 4 sany maska, lokmançylyk eldikleri, oksalin, mazy, antiseptik bolmaly. Mekdeplerde çağalary kiçik toporlara bölüp bilim bermek meýilleşdirilýär we çağalar baglarynda çağalaryň toporlarynyň 14-15 adamdan geçmezligi göz tutulýar.
Liwap vilayatynyň resmiýetleriniň adynyň agdalmazlygy şerti bilen azatlyk aýtmagyna görä, ketelçiligiň köpelmegi sebäpli ýakyn hepdelerde hereket çäklendirmeleriniň giridilmegine we ýurdun içinde ýaňy ýakynda ýola goýulan ýygyderli howa gatnawynyň gaýtadan bölekleýin ýatyrylmagyna garaşylýar. 4 aýa goly wagtlap dowam eden öňkü gulplama dekabr aýynyň 1-nji ýarymynda ýatyrylypdy. Häzirki karantin çäklendirmeleri gümrük hyzmatlaryna da täsir edýär. Azatlygyň habarçylarynyň sözlerine görä, Türkmenistan bilen Özbekistanyň arasyndaky terket gözekçilik nokatlarynda uloglary we ýükleri dezinfeksiýa etmek boýunça çäreler güýçlendirilýär. Türkmenistanyň häkimetleri bu ýagdaýda çäklendirmelerin giridilmegi sebäbi we möhleti barada resmi düşündürüş bermeýär. Uzak wagtlyk ara kesmeden soň geçen dins günleriniň dowamında Türkmenistan pandemiýa çäklendirmeleri sebäpli 2 ýyldan hem aşy wagt bäri Türkiýeden watanyna dolanyp bilmeýän raýatlarynyň ýene bir bölegini ýürüti uçury bilen ýurda getirdi. Bu ağırlykda dünýäde wirusyň adamdan adama has aňsatlyk bilen geçen omikron görnüşiniň mewjudmeginiň arasynda koronawirusyň ýeke ýagdaýyny hem resmi taýdan hasaba almadyk türkmen häkimetleri ozal gowşudylan çäklendirmeleri täzeden ornaşdyrdylar. Şeýle-de ýurdun gündogur tebitiniň käbir owalarynda doly pitiklenme yglan etdiler. 15-nji ýanwarda giýişli türkmen howa ýollary gullugynyň Boeing 777 kysymly uçary Türkiýeden Türkmenabada gondy. Onuň bortunda 250 töweregi Türkmenistanly bardy. Koronawirusyň omikron ştamy sebäpli raýatlary ozalky gezekleri garanyňda hem has ýokurlandyrylan howpsuzlyk şertlerinde garşyladylar. Diýip Azatlygyň Türkmenabadyň halkara aeroportundaky çeşmesi gizliliğiniň şertinde 17-nji ýanwarda gurrun berdi. Ol ýolguçylaryň koronawirus testinden geçirilip, hukmany 21 günlük karantina ýerleşdirilendiklerine hem sözüne goşdy. Munyň ýurduna dolanmak mümkinçiligine garaşan türkmen raýatlaryny watanyna alyp gitmek üçin soňky 1,5 aýyň içinde gurunulan ilkinji uçur gatnawlarynyň biri bolandygy bellenilýär. Azatlygyň çeşmeleri ýolguçy uçurynyň Türkmenistana soňky 30-njy noýabrda barandygyny we onuň Moskwadan raýatlary getirendigini aýdarlar. Türkmenistanda ýygyderli halkara uçur gatnawlary koronavirus pandemiýasy başlanaly bäri ýatyryldy. 2020-nji ýylyň martyndan bäri uçuşlar 6 aýlap doly togtudylan soň ýurdun müňlerçe raýaty, şol sanda studentler we daşary ýurt hastahanalaryna bejergi alan ýasaglar öz watanyna gaýdyp bilmändi. Türkmen resmiýetleri raýatlaryny daşary ýurtlardan alyp gaýtmak üçin ýürüti uçuşlary 2020-nji ýylyň awgust aýynda gurap başlady. Uçura minmek üçin türkmen raýatlary ilki bilen bolýan ýurtlaryndaky türkmen ilçihanalaryna sanawy ýazylmalydyr. Türkmenistan 1,5 ýylyň içinde Russiýadan, Belarusdan, Hindistandan, Özbekistandan, Türkiýeden we beýleki ýurtlardan raýatlaryny alyp gaýtmak üçin onlarça ýolagçy uçuryny guramalyşdyrdy. Emma Azatlygyň habarçylarynyň sözlerine görä, daşary ýurtda galan raýatlaryň arasynda şeýle uçurlary mätäçligi ýygyderli artýar. Munyň bilen birlikde şeýle uçurlar arkaly Türkmenistana barmak mümkinçiligi gaty çäkli bolmagynda galýar. Käbirler tanawy ýazylmak we Türkmenistana barýan uçura minmek mümkinçiligine ençeme aýlap garaşýarlar. Şol bir wagtyň özünde çeşmeleriň ençemesi raýatlaryň isli pary tölemek arkaly Türkmenistana barýan uçurlary minip bilýändigini hem öňe sürýärler. Bu mesele boýunça türkmen howa ýollary şeýle-de migrasiýa gullykloryndan düşündürse almak başartmaýar. Bu ağırlykda resmiýetler halkara gatnawlar bilen birlikde ýurdun içindäki hereketi hem berk çäklendirip başladylar. Liwapda sebitara hereket çäklendirmeleri hem has güýçlendirildi. 14-nji ýanwardan başlap Farab we Hojambad etraplarynyň ara çäkleri ýene-de ýapyldy. Aşgabatda aşma üçin ruhsady almak tertibi hem berkleşdirildi. Ilki döwlet araççylyk we keselleriň ýaýramagyna garşy göreşmek gullugynda Covid testini tapşyrmaly uçara minmek üçin testiň netijeleriniň möhleti 72 sagatdan geçmedik bolmaly. Mundan başga da yerli häkimlige taparyň maksadyny düşündirip, ondan degişli resmi ruhsady almaly. Diýip atlandyrylmasalygyny soran Türkmenabadyň ýaşaýjysy 17-nji ýanwarda habarçymyza aýtdy. Galy bertede Liwaply habarçymyz Farab etrawynyň Hojakenepsi owasynda bir masgaladan koronawirusyň ýüze çykarylmagyndan soň häkimetleriň munyň omikron bolmagyndan howatir edip, tutuş tebitde pitiklenme çärelerini ornaşdyrandyklaryny hem anyklamagy başardy. Häzir owa köçeleriniň ählisini klor erginli suw sepilýär. Ýüzü maskaly lukmanlar
kapıma kapı aylanyp adamlaryň gyzgynyny ölçeýärler. Polisiýa Hozokonepsiden Farawa giden uly ýoly petikledi. Hiç kim çykarylmaýar we goýberilmeýär. Seýdiden bu owa udayan avtomobil köprüsi hem ýapyldy. Owa tutuş gawagda saklanýar. Dip bu ýagdaýlara saýat bolan yerli ýaşaýjylaryň biri gurrun berdi. Türkmenistanyň hökümeti berkçäklendiriji çäreleri görýän hem bolsa, ýurtda COVID-19 keseliniň düýpden ýokdugyny resmi derejede aýtmagyny dowam etdirýär. Şenbe günüň ikinji ýarymynda Mars hebitine todonly ýel turdy. Tatminan öýlen sagat 3 bilen akşam sagat 8 aralygynda dowam eden şemal howanyň düdümine todon emele getirdi. Köçeleri çaň basdy. Yerli ýaşaýjylar howanyň düdümine emele gelen todonyň Ekşenbe günü günnüýi sagat 11-çinde saklanyp galanyny aýdýarlar. Anomal howa hadisesi barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 16-njy ýanwarda Sebitden habar berdi. Habarçymyz todonyň reňkiniň adatdakysynyň üýtgeşik gyzyl sary reňkde bolanyny habar berýär. Gyzyl sary reňkde çäge ýagdy diýsek ýalňyşmar sebäp Azatlygyň habarçysy aýtdy. Onuň maglumatlaryna görä soňky döwürlerde howanyň düdümine emele gelýän şeýle todon birnäçe günläp saklanyp galýar. Howa maglumatlaryny çap edýän Meteo jurnal neşri 15-nji ýanwarda Mar welaýatynyň Owganistan bilen ara çäkleşýän Ferhedabad etrawyna hasabalynan todonly şemalyň tezliginiň sekundda 20 metre ýetenligini habar berýär. Neşir Sebitde soňky sapar şeýle güýçli todonyň 2014-nji ýylyň 13-nji martyna hasabalanyny belleýär. Garaşly Türkmen Okot News neşri yerli ýaşaýjylara salgylanyp Sebitde turan todonly şemalyň ýyzýan asmanyň reňkiniň ilki başda çağlaranyny, soňra gyzaranyny habar berýär. Meteo jurnal neşri todon derarly adamlaryň görüş ukybynyň 50 metre çenli pese gaçanyny habar berýär. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolan yerli ýaşaýjylar howanyň düdümine emele gelen todonyň adamlaryň saglygyna yaramaz täsir edýändigini aýdýarlar. Adamlaryň saglygyna gaty ziýan ýetirýär. Maskalary goşalap taksaňla burnuňa todonly ýakymsyz iýis gelýär diýip bir yerli ýaşaýjy aýtdy. Hususan dem gysmy keseli bolan adamlar todonly howada dem almagyň kynlaşýanyny aýdýarlar. Habarçymyz bilen gurrundaş bolan yerli lukmanlar mundan ozalky todonly howada hastahana düşüp kislorod kabul eden adamlaryň hem bolanyny aýdýarlar. Şeýle de lukmanlar todonly howa sebäpli dem alyş ýollaryna näsaglyk güde çykýan adamlaryň sanynyň artýanyny aýdýarlar. Mundan ozal 21-nji dekabrda Marwe Balkan, 1-nji we 2-nji dekabrda Marwe Lewap welaýatlaryna todonly ýel turdy. 4-nji noýabr günü akşam Türkmenistanyň Demokratik Gününe gurbançly Özbegistanyň hem dürli sebitlerine güýçli todon turdy. Azatlygyň habarçysy bu howa hadisasynyň Türkmenistanyň Lewap sebitine de täsir edenligini habar berdi. Özbegistanyň meteorologiýa gullugy şeýle güýçli todonyň ýurtda soňky 150 ýylda ilkinji gezek hasabalanyny habar berdi. Azatlygyň habarçysy yerli hünärmenlere salgylanyp anomal howa hadisasyna gurukçylygyň we atmosferanyň üýtgemeginiň sebäp bolýanyny habar berýär. Atmosferanyň aşaky gatlaklaryna göterilen köp mukdardaky todon Türkmenistanyň günorta günnägor we günnägor sebitlerine todonyň döremegine sebäp boldy diýip Meteo jurnal neşri ýazýar. Şeýleden neşir uzaga çeken gurukçylyk galy berse-de soğuk howanyň aralaşmagy bilen iýişçiňleşen atmosfera hadisalary sebäpli soňky 3 aýda Sebitde hasabalanyň todonly tupan hadisalarynyň ýygjamlaşanyny habar berýär. Azatlygyň habarçysy bilen gurrundaş bolan yerli ýaşaýjylar todon turan güni howanyň düdümine xlorun iýsine meňdeş ýakymsyz iýsiň hem bolanyny aýdýarlar. Şeýle ýagdaýlar yerli ýaşaýjylara görä hususan bayramaly we ýol ötün etraplaryna ýüze çykypdyr. Türkmenistanyň döwlet mediýasy reýisleri ýurdun günorta günnägor sebitlerine emele gelen anomal howa hadisasy barada habar bermedi.